Irak'ın günbatarında howpsuzlyk güýçleri we hökümeti tarapdary ýaragly toparlar Anbar vilayatynyň paýtagty Ramadi şäheriniň goýynda sünnilere garşy ok atışygy alyp barýarlar. Al-Jurayşi diýen ýerde alınıp barlayan söwüşlere Al-Qaida bilen bagly Irak Islam döwleti we Liwan tatly toparyň söwüşçileri gatnaşýarlar. Olar häzirki wagtda Iragyň demir gazygynda we günbatarynda uly giňişlige gözegçilik edýärler. Owganistanyň paýtagty Kabulda aýallaryň hökümeti degişli bolmadyk guramasy aýallara başpina berýän guramalara niýetlenen düzgünnamалary çap etmegi işine başlady. Düzgünnamalar aýallaryň işleri boýunça ministrlik bilen bilelikde Owganistanyň başpina berýän guramasy tarapyndan taýýarlandy. Onuň maksady zorluklaryň pidaty bolýan zenanlara tutuş ýurt boýunça zerur ýardamyň berilmegine güwä geçmekden ibaret. Ortiýetiň parlamentiniň ýokarky öýi Ortiýetiň Ukraina goşun salmagyna ruhsat berýän kararyny ýatyrmak boýunça bir agızdan ses berdi. Mart aýynda Federasiýa Geňeşi gerek bolanda Ortiýetiň Ukraina goşun girizmegine ruhsat berýän rezolýusiýany kabul edipdi. Ortiýetiň prezidenti Vladimir Putin 24-nji iýunda Awstriýa saparynyň öňü sirasynda Federasiýa Geňeşinden bu karary ýatyrmagy sorapdy. Täzikistanda hökümet resmiýetleri we diaspora ýurduň daşynda ýaşaýan biznes wekillerini öz ýurdunyň ötüşi ugrunda has aktiv bolmagy çağırdy. Bu çağırış 25-nji iýunda Duşanbede tamamlanan 2 günlük forumda öňe sürildi. Esasan Ortiýetde ýaşaýan onlarça täzik jemgyýetiniň wekili bu çäraga gatnaşdy. Kırgızstanyň gün ortasynda ýerleşýän Batken regionundan 25 çağanyň goňşy Täzikistanda 12 günlük diň jalyşy başlandy. Kırgız çağalarynyň Täzikistanyň Kayrakum sanatoriýasynda diň jalmagyna edilen çakylyk ýurtlaryň arasynda dostlygy ösdürmek üçin Täzik-Kyrgyz hökümetary initsiatiwasynyň bir bölegi bolup durýar. Iki ýurduň arasynda serhet meselesine degişli dartgynlyk şu ýyl ençeme zorlukly çaknaşyklara sebäp boldy.